Beýik Ýeňişiň bayramyna başlanyp ýurdumyň ähli könjegine geçirilýän dawarlara ýokary ruhaniyetlik mahsus bolýar. Berkara döwletimizde 40-njy ýyllaryň agyr synaglaryny başdan geçiren uly nesliniň wekilleriniň munasyp durmuşyny öpçün etmek ýurdumyň döwlet syýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň hatarına durýar. Hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň ähli taraplaryň aradalaryny netijesinde fronta atnaşlary, tyle zähme çekenleri we eski rojagyny saklap oturan eneleri köp sanly ýeňillikler berilýär. Tarihi müňýyllyklaryň jümmüşine kökörüp gidýän türkmen halky çağalary terbiýelemekde esasy ýörelgelerin bir hükmünde ata-babalarymyzyň köp asyrlyk wesiýetlerini baýlaşdyryp olaryň dowamly bolmagyna gol berýär. Her wagtda ýaş nesilde ýokary watançylyk, gahrmançylyk, edermenlik duýgularynyň kemale gelmegi, jemgyýetde bitegullygyň we jewitligiň berkemek üçin asyl işler anyp barlýar. Biz milli gahrmanlaryň öňünde taqdim edýäs. Olaryň deňsiz taýsyz ýeňişlerini mukaddes tarapy goýýas. Biziň ata-babalarymyzyň gahrmançylykly durmuşlary we geçen şöhratly ýollary biziň üçin watançylygyň, mehriban topraga çäksiz wepalygyň we mukaddes watanymyza gulluk etmeň mekdebidir. Türkmenistana adamdadyň parahatçylyga, dostluga, insanperwerlige we halkynyň jewitligine bolan telwasyny aňladýan ýeňiş bayramına başlanan çäreler ýurdumyň ähli könjegine ýokary ruhaniyetlige beslenýär. Hormat prezidentimiň ýol başlygyna garaşy hem bitarap Türkmenistanyň alyp barýan şöhratly ata-babalarymyzyň insanperwer we dürüjçilik däplerini esaslanýan ähli parahatçylygyň we howpsuzlygyň berkidilmegine, durnukly ösüşiň öpçün edilmegine, netijeli hyzmatdaşlygyň giňeldilmegine gönükdirilen döwlet syýasaty dünýäde ýokary halkara awraýyna eýe boldy. Her wagtda biziň ýurdumyz sebitde parahatçylygy dürüjçi merkez hökmüne ykrar edilýär. Munyň özi halkyň iň öňe däpleriniň dowamytlylygynyň ata-babalarymyzyň edermenliklerine munasyp hormat goýmagyň aňlatmasydyr. Hemişelik bir taraply hukuk derejesiniň ýörelgelerine üýtgewsiz ıgrarly türkmen döwleti bir taraplygyň we parahatçylyk söýjüliginiň daşary syýasatynyň esasy binýady bolup galýanyny iş ýüzüne görkezýär. Şäherlerde milli gahrmanlarymyzyň durmuş ýoly, olaryň ýaş nesliniň watançylyk ruhuny terbiýelenmekdäki işleri beýan edilýär. Hormatly prezidentimiň alyp barýan öňden gözlükli syýasy ugrun netijesinde garaşsyz hem beýtarap Türkmenistan tutuş Merkezi Aziýa sebitinde parahatçylygyň we durnuklygyň miýdeme daýanjy bolup durýar. Parahatçylyk söýjülik, açyklyk we netijeli hyzmatdaşlyk ýörelgelerini esaslanýan daşary syýasat ýörelgämiz hormatly prezidentimiň öňe sürýän dörejlikli başlangyçlary doly gollap tapýar. Şeýle-de dünýä jemgyýetçiligine giňden ykrar edilýär. Garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň tutuş ilaty ýeňiş bayramny uly ruhaniyetlik bilen dawaranýar. Watanymyzyň güllä besmeginiň, häzirki we geljeki nesilleriň bagtyar ýaşamagynyň türkmen topragyna zähmetiň hatyrasyna hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna amala asyrylýan ähli oňun özgertmeler gahrmanlarymyzyň edermenliklerini şöhratlanýar.